Aşgabatyň Parahat 7 etrapçasyndaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdeminlerinde agyz suw we lagym turbalarynyň deşilip ýarylmagy bilen bagly ýagdaýlar ýene ýygjymlaşýar. Olaryň wagtynda arasalanmazlygy we turbalaryň düýpli awatlanmazlygy ýerdeminlerde adamyň dyzyny çenli ýetýän lagym suwlarynyň üýşmegine getirýär. Bu ýagdaýlaryň ýaşaýjylar we telekeçiler üçin döredýän oňaýsyzlyklary barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 6 ýanwarda paýtagtdan maglumat berdi. Biziň jaýlarymyzyň gurulup ulanylmagy berilenine henüz 10 ýyl hem bolmady. Muňa garamazdan lagym suwlaryny geçirýän turbalar hatardan çykyp izli ýyzyna ýarylýar. Häzir köp gatly jaýlaryň köpüsiniň ýerdemini lagym we gyzgyn soğuk suwdan dolup dur. Dip etrapçanyň ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýaşaýjylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, etrapçydaky köp gatly jaýlaryň ýerdeminleri jaý eýeleriniň eýçiliginde bolman Aşgabat şäher häkimliginiň jemaat hojulugy müdirliginiň garamagyna degişli. Müdirlik ýerdeminlerdäki lagym suwlaryny geçirji turbalaryň kadaly işlemegini, ýerdeminleriň arasaçylygynyň üpçün edilmegini öz üstüne alýar. Ýöne müdirlik öz borçlaryny ýerine ýetirmeýär. Ne turbalar düýpli bejerlýär, ne de lagym suwlaryndan doly ýerdeminler arasalanýar. Olary adam girmek, ýaşaýjylaryň olary öz hasabyna arasalamak mümkinçiligi ýok. Ýaşaýjylar ýerdeminlerden ýerýän lagym suwunyň ýakymsyz ýysynyň dem almaly bolýarlar. Bu ýagdaý adamyň saglygyna hem uly howp awanlyrýar. Dip etrapçanyň ýene bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga-da ýerdeminlerde turbalaryň ýarylmagy netijesinde köp gatly jaýlarda agyz suwunyň basyşy peselip ýokarky gatlara suw ýetmeýär. Azatlyk bu ýagdaýlar barada şäher häkimliginden we jemaat hojulugy müdirliginden tesbir alyp bilmedi. Şeýle-de redaksiýanyň döwlet arasaçylyk we keseleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugy bilen telefon arkaly habarlaşmak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Habarçymyz ýaşaýjylaryň soňky aýlarda hasta ýygjymlaşýan bu meseleler barada etrap we şäher häkimliklerine ýazýan arda şikaýetleriniň oňy netije bermeýändigi sebäpli köp hojulugyň öz ýaşaýan jaýlaryny satlyga goýup başlandygyny hem aýdýar. Alyjysy tapylsa öýlerimizi satyp Aşgabatyň beýleki etraplaryndan ýerdemini gur jaýlardan öý satyn aljak bolýar. Dip jaýyny satlyga goýan ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýerdeminleri lagym suwlarynyň basmagy bu ýerleri kärendesine alan telekeçilere hem yaramaz täsir edýär. Soňky bir näçe aýyň dowamında ýerdeminleri duýdansyz suw basmagy netijesinde bir näçe telekeçiniň mebel we guruluşyk harytlary zaýa boldy. Ýerdeminlerde mebel we guruluşyk harytlaryny satýan dükanlary açan bu telekeçiler uly ziýan çekip jemaat hojalygy müdirligi bilen baglaşan şertnamatyny bir taraplaýyn besetmeli boldular. Şertnamada müdirlik ýerdeminleriň gurulugyny we şonuň bilen baglanşykly adatdan daşary hadisalary ortadan aýyrmagy borçlanýan hem bolsa iş südünde bulary ýerine ýetirmeýär. Dip Aşgabatly telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanyň raýatlary hojalyk hyzmatlary şol sanda lagym ulgamlar üçin döwlete her ýyl tölegi geçirýärler. Muňa garamazdan ýurdun şäherlerinde we owalarynda ilat lagym ulgamlarynyň kadaly işlemezligi, hatardan çykan turbalaryň çalşylmazlygy we olaryň döredýän oňaýsyzlyklary bilen ýyllar boyu ýüzbe-ýüz bolup gelýär. Bu ýagdaýlara ýurdun hem Sowetler döwründe gurulan köni jaýlarynda hem de garaşsyzlyk ýyllarynda gurulan jaýlarynda duş else bolýar. 10 ýyllyklaryň dowamında guruluşyk puwdagyna milliardlarça dollar harçlayan Türkmenistanda yerli guruluşyk we suw hünärmenleri häkimetleriň düýpli awatlaýyş işlerine mätäç köni deshalary bejermek üçin ýeterlik maliýe serişdesini goýbermeýändigini aýdyp gelýärler. Şeýle-de olar guruluşykdaky korrupsiýa zerarly häkimetleriň jaýlaryň guruluşygynda peshilli harytlardan peýdalanýandygyny hem belleýärler. Paýtagtyň çetindäki ýaşaýyş ýerleriniň ençemesinde zirdibilleri taşlamak üçin ýörite ýerler we arasalanýan çerekler göz öňünde tutulmandyr. Yerli ýaşaýjylar öz hojalyklaryndäki zibilleri ýygnap, olary ýok etmek üçin özleri çäre görýärler. Ýaşaýjylar zirbillerini taşlamak üçin öz başdak yer gözlemeli bolýarlar. Käbirleri ilatly ýerleriň gyralaryna eltip üýşürýän bolsalar, beýlekler awtologlaryna ýükläp daş ýerlere alyp gidýärler we çola ýerlerde gömýärler ýa-da taşlap gaýdýarlar. Azatlyň Aşgabatyň habarçysynyň bu barada berýän maglumatyna görä, bu ýagdaý paýtagtyň gyratyndaky owalaryň tas ählisine degişli.
Hojalyklarynda zir-dewiller taşlanýan çelekleriň we ýerleriň asla göz öňünde tutulmandygy sebäpli owa ýerleriniň ýaşaýjylary zewillerini öz ulaglarynda daşamaly bolýarlar. Dip paýtagtyň golayyndaky owlaryň biriniň ýaşaýjysy gurrun berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen paýtaktlylaryň we owa ýaşaýjylarynyň sözlerine görä, zebil üçin ýöriti ýerleriň bolmadygy uly mesele öwrülipdir. Üýşüp ýatan hapalary her ýerde görmek mümkin. Hojalyklar öz zir-dewillerini hususy ulaglaryna ýükläp, owanyň çetine çemgelen ýerlere, ýoluň gyralaryna, hatda açyk öwre meýdanlary taşlaýarlar. Dip ýene bir owa ýaşaýjysy gurrun berdi. Zebilleriň çem gelen ýere taşlanmagy hapaçylyk we erbet ýys döretmekden başga da mallary hem howp salýar. Taşlanan zir-dewiliň içinden çykýan plastik paketleri iri we ownuk öý mallary ýuwdýar. Mallaryň aşağıdany plastigi özleşdirip bilmeýär. Mallar hassa bolýar. Mal eýeleri wagtynda ýetişmese haram ölýän mallar hem bolýar. Dip owaly ýaşaýjy öz tejribesini paýlaşdy. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä zir-debil problemasy paýtagtda hem welaýetlerde kadaly çözülmän galýar. Welaýetlerde zibil ýygnamak üçin ýöriti ýerler ýatasan welaýet merkezlerinde göz öňünde tutulýar, emma olar hem wagtynda aratsalanmaýar. Owa ýerlerinde zibilleri guramaçylykly ýygnamak we ýok etmek üçin infrastruktura köplenç düýpden göz öňünde tutulmaýar. Azatlyň welaýetlerdaky habarçylarynyň sözlerine görä owa ýerlerinde çürüýän zir-debiller topragy howany zaýalaýar we adamlaryň saglygyna howp töredýär. Habarçymyz häkimetleriň mesele ýeterlik üns bermeýänligini, owa ýylatynyň hem bu ýagdaýa öwrenşip, onuň döredýän howpuna kim baha garaýanlygyny belledi. Owa ýerleriniň ýaşaýjylary hapa lagym suwlaryny melliklerine de aktarýarlar. Sol sebäpden käwagt hojalyklarda ýokunç keseller ýaýrap başlaýar. Bir hojalykda bir näçe adamyň zäherlenip ölüm bilen gutarýan ýagdaýlary hem seýrek däl. Seýle bolan halatynda kesellere garşy gullukdan isärler gelip infeksiýany ýansyzlandyrýan dermanlary sepip gidýärler. Dip habarçymyz Lukmanlary we sanepidemiologiýa gullugynyň işgärlerine salgylanyp aýdýar. Türkmen häkimetleri zir-debilleri ýygnamak we ýok etmek meselesini gozgamaýarlar. Ilatly ýerleriň arasatçylyk we epidemiologiýa ýagdaýyna degişli resmi maglumatlar hem köpçülüge el ýeterli däl. Emma resmi maglumatlarda töwerek daşy goramagyň döwlet derejesinde ileri tutulýan meseledigi ýyzly habar berilýär. Şeýle-de bolsa ýylatyň durmuşyna gönüden göni täsir ýetirýän takyk işler agdalmaýar. Şeýle-de Türkmenistanda nebet gaz, kali we beýleki hemik eserişdeleriň önümçüligi şeýle-de owa hojalygynda ulanylýan zäherli dökünler ilatly ýerleriň ekologiýa şertlerini ýaramadlaşdyrýar. Bloomberg Guardian neşirleri Türkmenistanyň soňky ýyllarda dünýäniň iň uly metan syzdyrjy bolandygyny habar berdi. Soňky ýyllarda Türkmenistanda tupan, çägeli ýel, duzly ömür ýaly adaty bolmadyk tebii hadisalar hasam köpeldi. Ukraina osany Ortiýetin Kursk sewtine täze hüjüme başlady. Analitiklerin aýtmaklaryna görä, bu ýakyn wagtda başlanmagyna garaşylýan ýaraşyk gepleşikleriniň arasynda Kiýewiň pozisiýasyny güýçlendirmek bilen Moskwanyň ünsüni beýleki urlara gönükdirip biler. Abbaşada ýerleşýän Uruşy öwreniş instituty 5-nji ýanwar güni giýişlik beren habaryna Ukraina güýçleriniň Kursk sewtiniň çägini adyndan 3 ur boýunça hüjüm operasiýalaryny gaýtadan başlandygyny we taktiki öňe gidişlikleri galananlygyny aýtdy. Her hüjümüň gerimi we öň hatarda anyk nähili üýtgeşmelere getirip biljekdigi entek belli däl. Ýöne Abbasanyň döwlet sekretary Anton Blinken Ukrainanyň Kurskdaky pozisiýasynyň Moskwa bilen Kiýewiň arasynda geljekde geçirilip biljek parahatçylyk gepleşikleri üçin ören möhümdigini aýtdy. Olaryň Kurskdaky pozisiýasy möhüm mesele. Sebäbi bu gelýän ýylda bolup biljek islenlik gepleşik üçin möhüm bir zat diýip Blinken 6-njy ýanwarda Seul'e eden saparyna jurnalistler aýtdy. Ukraina harba agentlikleriniň we Rus bloggerleriniň habarlaryna görä, Ortiýetin Kursk sewtinde gylgyn söwgeçleri barýar. Russiýanyň Goranmak ministrliginiň 5-nji ýanwardaky beýanatyna aýdylmagyna görä, Ukraina ýaraglyk güýçleri Moskwa wagty bilen
sagat 9 töwereginde Rus goşunlarynyň Kursk ugrundaky ilerlemesini togtatmak üçin garşylyklaýyn hüjüme başlady. Beýanatda Rus goşunlarynyň Ukraina güýçlerini ýeňmeklerini dowam etdirýändigini ýytalýar. Ukrainanyň baş ştaby 5-nji ýanwar güni giýişlik bu sebäpde 44 sany ýaragly çaknaşygyň bolanlygyny, olaryň azyndan 9-sunyň giýjanyň düşmegine garamadan henidem dowam edýändigini aýtdy. Ukrainanyň gorunmak güýçleri Kursk sebätindäki operasiýany dowam etdirýär diýip baş ştab Telegramda ýerleşdiren habaryny aýtdy. Her wagtda 44 söwüş çaknaşygynyň bolanlygy belli. Olaryň 35-i eýýäm tamamlandy. Söwüş dowam edýär diýip baş ştab sözüniň üstüne getirdi. Ukraina goşunlary başda 6-njy awgustda duýdansyz hüjüm edip serhetden geçdi we şondan bäri Orsiýetyň öýlerini doly kovup çykarmak synançyklaryna garşy durýar. Ýa-ni ýakynda Demirgal Koreýadan getirilen müňlerçe eskeriň gollamagy bilen Rus güýçleri öňe süýşdi. Ýöne Ukraina goşunlaryny doly kovup çykaryp bilmedi. Rus harby analitigi Yan Matveyev 6-njy ýanwarda Azat Ýewropa Adatlyk radiosynyň Ukraina gullugyna beren interwýusynda Kursk operasiýasynyň uzak möhletli maksatlara däli gysga möhletli maksatlara gönükdirileni meňzeýändigini aýtdy. Ukraina güýçleriniň Kursk sebätindäki giň ýerleri şol sanyny Kursk şäheriniň özüni basyp almak üçin ýeterlik ähtiýaçlyklarynyň bardygyny çen-çak etmek kyn diýip olaýtdy. Ukrainanyň prezident edarasynyň başlygy Andriy Yermak Kursk sebätinden hoş habaryň bardygyny we Russiýanyň özüne münasip zady eýe bolýandygyny aýtdy. Ukrainanyň Milli Howpsuzlyk we Gorunmak Geňeşiniň dezinformasiýa garşy göreş merkeziniň başlygy Andriy Kovalenko hem wakalaryň ötüşi barada düşündiriş berip, Kurskdaky Rus güýçlerine bir näçe tarapdan hüjüm edilendigini, bu hüjümleriň olar üçin garaşylmadyk zat bolanlygyny aýtdy. Gorunmak güýçleri iş başynda diýip Kovalenko ýazdy. Orsiýetyň uruşy ýakyndan synlaýan blogçularynyň Telegram hasaplaryna görä hüjüm Rus pilotsuz uçarlaryna üstünlükli garşy durmak bilen sowutly ulaglar, minalar aýryan ulaglar we elektron söwüş ulgamlary bilen amala aşyrylýar. Online videolary Kursk sebätiniň gar bilen örtülen meýdanlaryndan hatar tutup barýan Ukraina harby ulaglarynyň uzun kolonnalaryny görkezýär. Mik Rossik kanaly Ukraina goşunynyň yerli üstünlikleri gadananlygyny öňe sürdi we bular oňunyk sabotaj toporlarynyň hayal hereketleri däli eýsem giňerimli hüjüm diýdi. Azat Ýewropa Adatlyk radiosu bu maglumatlary öz başda garaşly ýagdaýda barlap tasdiklap bilmedi.